Balkanabad şäheriniň ýaşaýjylary birnäçe aý bäri satyn alyp bilmedik un paýoklaryny satyn almak mümkinçiligine eýe boldular. Bu unyň döwlet dükanlarynda uly ara kesmeden soň 3 aprelde satylyp başlanmagy Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň vilayata saparynyň ýa-ýanyna gabat geldi. Balkanabadyň häkimi Gurbanguly Berdimuhammedowyň saparynyň ýa-ýany ýagny 3 aprelde şäher ilatyna ençime aý bäri berilmeýän un paýogyny paýlady. Paýokly unyň haýsy aý üçin berilenigi belli däl. Adamlara bu barada maglumat berilmedi. Dip Balkanly Çeşme gurrun berdi. Adatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Balkanly Çeşmeleriň sözlerine görä döwlet dükanlarynda ilad üçin ýeňillendirilen bahadan çäkli moktarda satylýan azyk önümleriniň sanawyna girýän unyň bu sapar satylan görnüşi iňňän erwet bolupdyr. Unyň hili şol bir derejede pes, ol unyň izinden ýaňa öýde oturar ýaly däl diýip Çeşmeleriň biri unyň hiline suratlandyrdy. Balkanawatly ýaşaýjy penşenbe güni şäheriň 5-nji bazaryna degişli döwlet dükanynda satyn alynan unyň içinde gurçuk tapylandygyny we onda ýakymsız iziň bardygyny görüň berdi. Paýlanan unyň öndürilen senesini görkezýän kagydy gördüm. Ol 2021-nji ýylda öndürilenigi ýazylan 1-nji sort un ekeni Balkanawat galla kärhanasyna öndürilipdir. Bu unyň ýaramlylyk möhleti öndürilen senesinin 1 ýyl içinde diýilip ýazylypdyr. Unyň hili onuň galla kärhanasynyň ammaryna ýagyş suwundan ziýan çekeni meňdeýär. Dip Balkanly ýaşaýjylar. Şeýle bolsa şeýle peshili un hemme satylmaýar adamlar çäkli moktarda satylýan uny satyn almak üçin öz ýaşaýan ýerine degişli dükana baryp nowata durup almaly bolýarlar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylar birnäçe aý garaşdyrylyp satylan bu uny gören adamlaryň örän lapy keç bolandygyny görüň berdi. İlatyň bu uny iýip iýmitden çörekden zäherlenmek ähtimallygy ýokary. Döwlet paýok beresi gelmeýän bolsa bermesin. Möhleti geçen un ýag bermegi adamlaryň saglygyna we ömrüne örän howply. Dip Balkanly Çeşme aýtdy. Döwlet dükanlarynda satylýan unyň esasy hyrydarlary maddi ýagdaýy örän goşak adamlar bolup, olaryň azyk üçinçiligi döwlet dükanlaryndaky ýeňillendirilen bahaly haritlara garaşly bolýar. Döwlet dükanlarynda ýeňillikli bahadan satylýan azyk önümleri ýyl içinde paýlanýan paýok diýilip atlandyrylsa-da, peshili we köplenç iýmite yaramaýan bu azyklary adamlar pula satyn alýarlar. Hususan da un adam başyna adatçy bir aýyna 5 kilogram möçberde 1 kilogramy 5 manatdan satylýar. Bu Merkezi Bankın kursu boýunça 1,14 Amerikan dollaryna barabar. Bazarda satylýan unyň bahasy mundan birnäçesi ýokary bolup, hususan da Gazagstanda öndürilen un 1 kilogramy 22 manatdan satylýar. Iň erwede dükanlaryň aglaby böleginde ýylaty möhleti geçen we gurçukly porty isli un paýlandy. Döwlet dükanlary satylan unlary izine gaýdyp almajakdyklaryny aýtdylar. Satyjylar adamlara owa ýerlerinde sygyr saklaýan tanışlaryňyz bar bolsa, şolara sataýyn diýdiler. Bize ýokardan tapşyryk berildi. Satylan haritlary izine almaň diýdiler. Biziň edip biljek kömegimiz ýok diýip satyjylar aýtdylar. Dip Balkanly Çeşme gurrun berdi. Adatlyk radiosu döwlet dükanlarynda möhleti geçen unyň satylmagyna degişli ýagdaýlar barada Balkanabadyň häkimlik we sowda resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň Balkan vilayatyna sapar edenligini döwlet mediasy 2 aprelde habar berdi. Resmi maglumatda onuň Hazarýaka sebite saparynyň dowamında deňiz kenaryndaky täze deszgalaryň guruljak ýerlerine baryp görenligi we Balkanabaddaky halkara aeroportunyň gurulşy we planlaşdyrylýan halkara çärelerine taýýarlyk bilen tanışanlygy habar berildi. Şeýle-de Uly Berdimuhammedow awada baryp ol ýerdäki binalary synlapdyr. Emma resmi habarda onuň ilatyň durmuşyna gönüden göni täsir ýetirýän ýagdaýlar bilen gyzyklanmanlygy agzalmady. Türkmenistanda un gytçylygy soňky 7 ýyl bäri saklanyp galýar. Ýurtda ýylda 1,14 million tonna galla öndürilýänligini elan edýän Türkmen hökümeti hilata çäkli moktarda ýeňillikli bahadan yerli uny satmak düzgünini ýatyrmaýar. Emma ony doly derejede berza etmeýär we bökdünçlikleriň sebäplerini hilata resmi taýdan düşündirmeýär. Şol bir wagtda Türkmenistan daşary ýurtlardan uly moktarda un satyn alýar. 2024-nji ýylda Türkmenistan Rus buğday unyny import edýän ýurtlaryň üçlügine girdi. TASS agentliginiň Orsiýadyň Agroeksport Federal merkezine salgylanyp ýazmagyna görä, Türkmenistan Rus unyny iň köp import edýän ýurtlaryň arasynda Howanstandan we Hytaýdan soň 3-njisi bolupdyr. Başynyform agentligi diňe bir dekabr aýynda Başgyrtystanyň Türkmenistana 400 tonnadan gowrak buğday unyny eksport edenligini habar berdi.
Azatlyk radiosu fevralyň başlaryna Türkmenabat şäheriniň paýtam ötümine ýatyrılan döwlet awtobus gatnawlarynyň henize dikildirmeýändigini habar berenden soňra bu gatnawlar fevralyň soňky hepdesinde gaýtadan ýola goýulypdy. Şol gatnawlar aprel aýyndan başlap ýene-de seýrekleşip başlady. Türkmenistan awtobus uğurlarynyň açylmagynyň üýtgedilmegiň hem-de ýapylmagynyň tertibi prezidentiň karary bilen tasdiklanýar. Soňky 2 aý çemesi wagt bäri gadalaşan döwlet awtobuslarynyň gatnawy apreliň 1-inden başlap ýene-de eksilip başlady. Diýip Türkmenabat şäheriniň bir näçe ýaşaýjy taýdýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri häzirki wagtda şäheriň iň ýeri köçeleriniň biri bolan Niýazow köçetiniň uğruna diňe birlik we ikilik belgili döwlet awtobuslarynyň gatnaýanyny aýdýarlar. Bitirap Türkmenistan şaýyrynyň uğruna henize awtobus gatnawlary dikildirmändir. Vilayet häkimligi we prokuratura edarasy ýaly möhüm döwlet edaralary bu köçäniň uğruna ýerleşýär. Ýerli ýaşaýjylar bitirap Türkmenistan köçetini ençe ýyllardan beri awtobus gatnawlarynyň gadagyny edilip gelenýändigini aýdýarlar. Şeýle-de 10-dan bary ýok 2 tane ýeri köçe bar. Olar Niýazow köçeti hem-de bitirap Türkmenistan köçeti. Bu iki köçede bir-birine paralel görnüşde şäheriň demirgalyk böleginden Günorta bölegine çenli uzap gidýär. Derýaçylar etrapçasından Himik etrapçasyna çenli 2 tane birlik belgili awtobus hereket edýär. Şeýle-de täze Bazyra çenli aralykda 3 tane 6-lyk belgili awtobusy hem görmek bolýar. Tutuş şäherde 2 tane 7-lik belgili awtobus bar. Diýip çeşmeler aýdýar. 7-lik belgili awtobus Niýazow köçetine hereket edip demir ýolçular etrapçasyna barýar. Derýaçylar etrapçasyda demir ýolçular etrapçasyda şäheriň demirgalyk bölegine Amderýanyň ýakalaryna ýerleşýär. Türkmenabatda awtobus gatnawlary bilen bagly problemler ýyllar boýy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri geçen ýylyň paýtam ötüminde şäherde köp sanly awtobus gatnawlarynyň ýatyrlanyny, döwlet awtobuslarynyň köpsiniň paýta ýygymçylaryny daşamaga iýerlendigini habar berdiler. Bu habarlaryň ýylyny fevralyň soňky hepdesinde ýatyrylan gatnawlar gaýtadan dikildildi. Azatlyk radiosynyň transport fudugyna çeşmeleri mundan dol şäherde gaýtalanýan ýagdaýyň awtobus ýetmezçiligi bilen baglanşdyrylýanyny aýdýarlar. Döwlet telewizionyasy geçen ýylyň dowamyny bu vilayete 200 çemeti täze awtobusyň berilendigini habar berdi. Vilayetlarda transport üpçünçiligi problemi bolmagyny galýar. Döwlet media serişdeleri geçen ýylyň dowamyna sebäpleriň her birine 200 awtobusdan jemi 1000 çemeti awtobusyň iýerlendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatyna täze goşulan awtobuslaryň uzak wagtlap Lewap awtowluk önümçilik birleşiginiň garajlaryna saklananyny habar berdiler. Resmi maglumat görä bu birleşik 2024-nji ýylyň dowamyna 22 milyon 354 min ýolawça hyzmat edip 23 milyon 244 min manatlyk iş ýerine ýetiripdir. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Lewap welaýatynyň Sewit merkezine dowam edýän awtobus ýetmezçiliginiň arasyna polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň işgärleriniň köne marşrutlarynyň sürüjilerini jerime ýazmak işlerini batlandyranlyklaryny aýdýar. Şäherde köplenç täze hasaplanýan döwlet awtobuslary bilen bir hatarda Sowetler döwründen galan köne awtobuslar hereket edýär. Olar hususy taraplar tarapyndan dolandyrylýar. Hususy awtobuslaryň ýol kireýleri 1 manat, döwlet awtobuslarynyň tölegleri 50 teňe hökmüne kesitlenýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan demir ýolçular etrapçasynyň bir ýaşaýjysy öz sebitlerini diňe köne awtobuslaryň hereket edýändigini aýdýar. Bizde diňe SSR döwründen galan we ýol kireýi 1 manat bolan köne awtobuslar gatnaýar. Diýip olaýtdy. Türkmenabatda köpçülik transport hyzmatlary esasan Lewap awtowluk önümçilik birleşigi tarapyndan ýola goýulýar. Azatlyk radiosy bu şäherde dowam edýän transport problemleri barada Ulaw karhanasyndan tesbir alyp bilmeýär. Bu önümçilik birleşigi Türkmen Awtowluklary agentliginiň garamagyndadyr. Aprelde NATO'nun Daşary işleri ministrleriniň Brüsselde geçirilýän duşugynyň 2-nji gününde bir näçe ýokary derejeli Ýewropaly diplomat Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň Amerika tarapyndan ilerledilýän Ukrainadaky ursy soňlamak baradaky paragçylyk başlangyjyna goşulmadygyny açaçan tanqidlady. Diplomatlar Moskwanyň gepleşikleri boýunça hereket ediligine garşy hyzmatdaş ýurtlary Rus ýolbaşçylaryna has güýçli batys etmäge çağırdylar. Britaniýanyň Daşary işleri ministri David Lammy çykysynda Putiniň wagty ýa çekmek üçin hereket edýändigini we ýagdaýy durnuklaşdyrmak üçin hiç bir ädim ätmeýändigini aýtdy. Ol häzirki wagtda o katyslygy toktatmak lalasygyna goşulyp bilerdi. Muňa garamazdan Ukrainanyň parahy diýlatyna we energiýa ulgamyna zarbalary urmagyny dowam etdirýär. Seni görüp durandyr Vladimir Putin. Näme edýän bolsaň bilýändir diýip Lammy aýtdy. NATO agza ýurtlary Russiýanyň Ukrainadaky doly gerimli urşusyna garşy umumy pozisiýa görkezmek islense-de, Ýewropa ýurtlary olaryň tagallalarynyň käbir ýagdaýlarda äsgermezlik edilýändigini duýýarlar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump wizipa girişinden soň Russiýanyň 3 ýyldan gowrak dowam etdirýän töwesine soň bermek meselesini özüniň ileri tutýan ugurlarynyň birine öwürdi.
Ol çalt paraxçylyk lalasygyny gazanmak uğrunda tagallalarynyň çäginde ýokary derejeli wekillerini Moskwa, Kiýew we beýleki ýurtlara ýollady. Şeýle de bolsa geçen aýda Moskwa Amerikanyň teklip eden o katyslyklary 30 günlük dowly toktatmak baradaky teklibini reddetdi. Ukraina we Russiýa diňe energetika infrastrukturalarına garşy hüjümleri wagtlaýyn betetmek boýunça çäkli ýalas gazanypdy. Emma soňu bilen iki tarap hem bu şertleriň bozulmagynda biri-birini aýyplady. NATO'nun daşary işler ministrleriniň duşsugy Spurtotda diňe ursuň dowam edýän döwründe däl. Eýsem soňky döwürde Ukrainany nähili goldamak meselelerini hem ara alyp maslahatlaşýar. Ukrainanyň NATO agzalygyna kabul edilmegi häzirki wagtda gün tertibinde bolmasa-da köp sanly Ýewropa ýarany Amerikanyň Ukrainany ýarag bilen üçinçiliginiň dowam etjekdigini we NATO'nun Ukraina eserleri üçin taýýarlyk missiýasynyň saklanyp galjakdygyna kepillik almagy isleýär. Ýöne Amerika indi Ukrainany harby taýdan goldamak üçin döredilen Ramstein toporuny ýolbaşçylyk etmeýär. Toporuň soňky duşsugyny fevralda Britaniýa ýolbaşçylyk edipdi. Geljeki duşsuk bolsa 11 aprelde meýilleşdirilip, oňa Britaniýa bilen Fransiýanyň bilelikde başlyklyk etmegine garaşylýar.